Gipleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Kaspi konvensiyasy kabul edildi. Türkmenistan transhazar geçiricisi boýunça dymışlygy saklaýar. 12-nji awgustda Gazagystanyň Aktaw şäherine Türkmenistanyň, Eýranyň, Azerbaýjanyň, Orsiýetiň hemde Gazagystanyň prezidentleriniň gatnaşmagyna geçirilen Hazar ýaka döwletleriniň 5-nji sammitine Hazaryň hukuk derejesini kesgitlemek boýunça konvensiýa gol çekildi. Bu ulalaşygy amala aşyrmak üçin kenaryaky 5 döwletiň resmileri soňky 22 ýyldan gowrak wagtyň dowamyny 50-den köp iş maslahatyny geçiripdi. Konvensiýa gol çekilmegi bilen energiýa boýunça käbir halkara bilermenler Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasynda deňiziň astyndan gaz geçirici urmak mümkinçiliklerini üns merkezine çekýärler. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň sammite gatnaşan Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Pannier çap eden soňky makalasyny goly hödürlenen konvensiýanyň tekstine salgylanyp, onuň 14-nji maddasynyň 3-nji bendinde suwlarynyň çäginden geçirici çekilýän döwletleri özara ulalaşyk esasyna suw astyndan gaz turgularyny çekmäge ruhsat berilýändigini belledi. Ýöne geň tarapy ne ulalaşyga gol çekilen sammitden öň ne onuň dowamyny ne de samitten soň Türkmen tarapy transhazar gaz geçiricisi barada kelam agdy gurrun etmedi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine resmi köpçüliklerin media serişdelerine de transhazar hakda asla dil ýarylmaýar. Halkara energiýa meseleleri boýunça bilermen John Roberts transhazar boýunça Türkmen tarapynyň dymışlygynyň mümkin bolan sebäpleri barada Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. The first thing is quite simply Turkmenistan still has quite important security. Munyň birinji sebäbi ören aýdyndyr. Ýagny Türkmenistanyň Orsiýet bilen aýraty ähmiýetli howpsuzlyk gatnaşyklary bar. Meniň pikirimçe prezident Berdimuhammedow etlenlik transhazar gatnaşygy boýunça Orsiýetiň iş ýüzüne hiç ýyl garşylygynyň ýokdugyny anyk görmek isleýär. Ol Azerbaýjana ondan aňyr Ýewropa satyljak gaz boýunça Orsiýetiň närazyçylygynyň ýokdugyny anyk göz ýetirmek isleýär. Şol sebäpden ol bu barada dymyp ümsümligi saklaýar diýip Roberts aýtdy. Azerbaijan or beyond Azerbaijan into Europe, that there will be no objection from Russia. That's one element. Ekspert söhbeti dowam edip Türkmen tarapynyň transhazar dymışlygynyň mümkin bolan ikinji sebäbi barada gurrun berdi. The other element is, and possibly more... Beýleki bir mesele belki de dymışlygyň has wajyp sebäbi Berdimuhammedow Türkmen gazynyň Orsiýete eksport edilmegini täzeden ýola goýmak isleýär. Galyberse de bu sowda odurlar Türkmenistanyň energiýa girdijileriniň esasy özönüni düzýärdi. Ýönemen Türkmen prezidentiniň Orsiýetiň häzirki wagtda duçar bolýan çetin bazar şertlerinden habarladygyny ýa-da däldigini bilemok. Belki de Orsiýetiň 10 ýyl ozalykly ýaly Türkmen gazyna zerurlugy ýokdur. Berdimuhammedow Orsiýet bilen gazyň 2009-njy ýyldaky bazar wagtyndan ýagny günwatar sowda şertlerindäki bahalar boýunça gaz sowdasynyň täzeden dikeldilmegini görmek isleýänler diýip pikir edýärin, diýip energiýa bilermeni belledi. In 2009, which were basically Western commercial prices. Merkezi Aziýa bilen bagly habarlary fransuz diline çap edýän Novostan.org saýtyna beren interwýusyny Glasgow Uniwersitetiniň professory şol bir wagtda Orta Aziýa boýunça bilermen Luka Ancheski Kaspiynyň kanuny statusyny kesgitleýän konvensiýanyň kabul edilmegi we transhazar barada gurrun berdi. Bu ulalaşygyň kabul edilmegi Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasynda hyzmatdaşlyga ýol açjakdygy barada gurrun edilýär. Bu beýle däl ýagdaýlar üýtgemez. Ozal bu iki döwletiň bu ugurda hyzmatdaşlyk etmänliginiň sebäbi konvensiýanyň aradan aýran päsgelçilikleri bilen bagly däldi diýip Ancheski aýtdy. Dogrusyny aýtsam, haçan başga gaz geçiriciler bar wagty olar näme üçin transhazary ursun. Bu diňe Türkmenistanyň bähbetlerine hyzmat eder. Azerbaýjan mundan o diýen peýda görmez. Meniň pikirimçe häzir inni Türkmenistanyň Orsiýet bilen gaz sowdasyna dowam etmek mümkinçiligi döredi. Men hususan Türkmenistan Orsiýet bilen gaz sowdasyny täzeden dikeltmegi başarsa, transhazar taslamasy durmuşa geçirilmez diýip pikir edýärin. Ýöne wagt görkezler diýip Ancheski Novostan.org saýtyna gurrun berdi. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Pannier Hazaryň hukuk derejesi boýunça gol çekilen konvensiýanyň Kaspiyni deňiz diýip kesgitleýändigini aýtdy. Orsiýetiň daşary işler ministriniň orunbasary Grigori Karasin Kommersanta beren interwýusyny konvensiýanyň kabul edilmegi bilen Kaspiynyň ne deňiz ne de köldigini ýaňdadyp onuň aýratyn statusy eýedigini aýtdy. Aktawda geçirilen sammitden 3 gün sonra 15-nji awgustda prezident Berdimuhammedow Orsiýete sapar edip, Soçyda Putin bilen iki çäk duşuşuk geçirdi. Ýöne duşuşugyň dowamyna transhazar gaz geçiricisiniň ara alınıp maslahatlaşylanlygy ýa-da dälligi nämelimligine galýar. Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasyndaky gaz sowdasy 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Orsiýetiň Gazprom kompaniýasynyň Türkmen gazyndan ýüz öwürmegi bilen besedilipdi. Geçen aý Orsiýetiň energiýa ministriniň orunbasary Anatoliy Yanovskiň Türkmenistan bilen aradaky
Amerikaky gaz sowdasynyň täzeden dikeldirmek ähtimallygy barada aýdan sözleri Rus medeniýetinde peýda boldy. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç gil bökünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psiphon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psiphon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde habarlar günnäli bilen men ýokşanan Nurwan. Dün daha şowda Amerikan norlary 19 manat 80 tenge 20 manat aralygyna satyn alındy. Bazarlarda karitlar bolsa geçen hepde bilen deňeşdirilenini ortaça 30-35% gymmatlat diýip Azatlygyň ýurdun demir gazygyny akçeşmesi 16-njy awgustda habar berdi. Dollaryň nowatda gymmatlamasy ýa türkmen manatynyň hümmetiniň gaýtadan peselip başlamagy türkmenistanylaryň köp gidýän ýurdu Türkiýede goňşy Iranyny milli pul berlikleriň barhakan hümmetini ýitirýän we hökümete garşy protestlere sebäp bolýan wagtyny bolup geçýär. Ekspertler Türkiýedäki we Iranyň ykdysady kynçylyklary esasan şol bir adamlaryň diýdimdor dolanýarşy, nädogry ykdysady syýasat bilen düşünýärler. Türkmenistanyň hem ýurdun ykdysadyety 10 ýyldan gowrak şol bir adamyň kontrollygyny, emma dollaryň häzir gymmatlamasy we manadyň nowatdaky hümmetsizlenişi yerli synçylaryň köpüsiniň pikirlerine görä ýetip gelýän Gurbanlyk bayram bilen bagly. Bazarlardaky söwdägärler pursatdan peýdalanyp haritlaryň bahalaryny emeli gymmatladýarlar. Sebäbi da şogullaryň aglabasy ognuk şahly mallar satyn alyp öýlerini sadaka berýär diýip Azatlyk bilen anonim şertde gurlaşan dinleýijimiz aýtdy. Onun sözlerine görä Gurbanlyk hemme kişi ýagdaý bolsa bolmasa etmäge çalışýar. Sebäbi hiç kimiň iýlen kim bolasy gelmeýär. Özüň goňşularyň, dogan garnaşlaryň we tanyşlaryň gurbanlygyna baryp naharyp soňalar öz sadakaňa çagyryp bilmeseň diňe seniň özüň üçin näl, çağılaryň üçin utanç bolýar. Şu sebäpden adamlar ykdysady kynçylyklar sebäpli elleri ýukalan bolsa, hatda bergi borç almaly bolsa-da mal satyn alyp gurbanlyk etmäge çalışýarlar diýip Daşoğuz şäheriniň ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna aýtdy. Edil häzir bazarlarda gurbanlykda öldürüp boljak ognuk mallaryň bahasy azyndan bir esse gymmatlat diýip Azatlygyň çeşmesi habar berýär. Odalar 7 adam bolup birleşip bir ýyry mal satyn alyp onu paýlaşyp gurbanlyk etmek ýörgünlüdi. Sebäbi şonu gurbanlyga çykarýan çykdagyň biraz az bolýar diýip Azatlygyň başga bir çeşmesi häzirki gymmatçylygyň bu mümkinçiligi hem azaldanlygyny habar berdi. Dollaryň täzeden gymmatlap başlamagynyň ýene bir sebäbi bolsa, ilatyň gurbanlyk günlerini täze egneşik giýmek däpleri bilen düşünýärler. Bazarlarda giymeşik satýan söwdägärler adamlaryň täze giyim satyn almak däplerinden peýdalanyp, haritlarynyň bahalaryny gymmatlatdylar. Häzir islenlik giyim gejimiň köýnek galagyň ayakkabıň wahasy geçen hepde bilen deňeşdirilenini adyndan 200% gymmatlat diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä köp adam bu eşikler satyn almak üçin bir ýyllap tas hiç eşik alman ýene garaşýar we gurbanlyk geçenden soň ol haritlaryň ýüzüne heredýän hem bolmaýar. Şu sebäpden hem söwdägärler gurbanlykdan peýdalanyp galmaga çalışýarlar. Mundan öň Türkmenistanyň häkimetleriň bazarlardaky narhlara kontrollyk etmäge synanýanlygy. Şu sebäpli ýazylyp goýulan narhlaryň käte hakyky bahalary aňlatmaýany barada maglumatlar gowşýardy. Emma bu kontrollyk gurbanlygyň öňünden işlemeýän bolarly. Her etrapda 3-4 adamy gözegçe edip goýýarlar. Emma olar söwdägärleriň ýüzüne seretmäge hem utanýar. Iýen agyz uýalar diýlenip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Siziň bilen efirde men Döwlet Baýhan. Aşgabatyň aeroportuna parakorluk düzgünniň ýöredilýänini aýdylýar.
Aşgabatyň aeroportunda daşary urtlara zähmet migrantlygyna barýan käbir raýatlardan, söwdegärlerden we ellen pul gatna diýanlardan para alynýanlygy habar berilýär. Şonuň ýalynda käbir ýolagçylaryň kanun esasyna ýany bilen alyp barýan valyutasy üçin aýratyn pul talap edilýänligi aýdylýar. Bir näçe günlükde Aşgabatdan Istanbula uçar bilen gelenden soň Azatlyk radiosy bilen anonim ýagdaýda habarlaşan onlarça raýatyň aýtmagyna görä, häzir aeroportda migrasiýanyň işgärleri zähmet migrantlygyna barýanlaryň dokumentleri düzügdigine garamazdan olary para alman göýbermeýärler. Türkiýedäki Türkmenistanyň zähmet migrantlarynyň ögöz bu urda Azatlyk radiosyna interwiu berdi. Ögöz goloýda Istanbula gelen onlarça illeşiniň aeroportdan pul berip geçendigini aýdýar. Her geçene de pul soraýarlar da almandan. Aýyndy 400-den 500-den ýokary galýar. 200-den geçirýärler baýyny, ondan aşakda pul ýok diýene. Aşgabatyň aeroportunda Türkmenistandan daşary urda çykjak bolsaň migrasiýanyň işgärleri para soraýarlar. İşlemäge barýanlar geçirmek üçin adam maşyna 400-500 Amerikan dollar islenýär. Tanış üssü bilen 300 dollary hem migrasiýanyň barlygynyň geçenler var. Ýöne ondan aşakda daşary urda geçirmeýärler. Häzir Aşgabatyň aeroportunda bolup geçen şeýle ýagdaý eşden Türkiýede zähmet ruhsatyny alan türkmen migrantlary ýurda dolanasy gelmeýär. Sebäbi aeroportda diňe göýberilmek üçin 400-500 dollar para bermeli. Ýa-da ardan mahadan geçmek üçin tanış gözlemeli. Bular bolmasa da bir näçe gezek uçur bileden almaly. Garaz Türkmenistana baryp aýtmagam talap edilýän paralar sebäpli ummasy çykdaýjy bolan üçin inni dokumentler düzük türkmen migrantlarynyň dolanasy gelmeýär. Her ýere geçen 400 dollar pul bermeli. Ýa tanış gözlemeli. Ýa-da bir kerek bilet almaly. Gazety duran çykdaşy bolan soň solarym gidebilen. Diýip öwes Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Ýokarda agdalýan ýagdaýynyň bardygyny Azatlyk radiosy bilen hat alışýan häzir Aşgabatyň aeroportundan Istanbula uçmagy ýanşan bir näçe migrant hem tasdiklaýarlar. Azatlyk radiosy bilen gurrun döşüren we howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde tutulmalygyny soran Istanbula söwda gatnaýan käbir türkmen söwdegärleriniň aýtmagyna görä, häzir ýanyň bilen getirýän 3000 dollar valyuta puluň üçin Aşgabatyň aeroportundaky gümrük işgärlerine 200 dollar para bermeli. Bu temada Azatlyk radiosy bilen anonim ýagdaýda gurrun döş bolan Istanbuldan Aşgabada ellen pul gatna diýanlaryň aýtmagyna görä, soňky wagtlarda aeroportdaky soralýan para mukdarym artypdyr. Olar owal ýurda gaýdyp baranlaryna 10-15 adam bolup bileleşip adam maşyna 100 Amerikan dollary para berýän bolsa, häzir olar gümrük resmiýetlerine adam maşyna 200 dollar bermeli bolýarlar. Sözü jemlesek, ählisi inançyga garamazdan Aşgabatyň aeroportuna ýöredilýän aýdylýan şeýle paraxorluk düzgüni barasyndaky maglumatlar bilen baglanyşykly degişli türkmen resmiýetleriniň garaýyşyny öwrenmek Azatlyk radiosyna başartmady. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Daşowuzda eýen bir hepde töwere wagt bäri mektep mugallimleri mejburi arasaçylyk işlerine çekilýärler. Ýurdun Demirazyk welaýatynda geçen anny gününden bäri mugallimler jokrama ıstyda welaýatyň merkezi Daşowu şäheriniň ýollaryny sirip süpürüp hasal otlary çapýarlar. Şeýle-de olar Taparmurat Niýazow etrafyndaky türkmen özbek serhet geçiligi ýolunyň ugruny arasalamaga da mejbur edilýärler. Mundan başga 2 hepde töwere wagt bäri mugallimler Daşowu şäheriniň esasy demir ýolunyň üstünden gurulan uly köprüden oýulyp, demir ýol liniýalarynyň üstüne gaçan daş beton böleklerini asfalty daşadýarlar. Ýere gelende bellesek mugallimleriň köçe arasalaş işlerine çekilmegi üçin olara goşmaçy hak tölenmeýär. Üstesine de mugallimler köçede işläp ýören wagtynda din salmagy ýa-da tebigi hajatlaryny berja etmäge mümkinçilik berilmeýär. Azatlyk radiosynyň yerli seçmeleri bilen söhbetdeş bolan mugallimler häkimetleriň talaplaryna boýun bolmakdan başga alaçylarynyň ýokdugyny, bolmasa iş ýerlerini ýitirmek howpunyň bardygyny gurrun berdiler.
Bize dowamly köçü süpürdyp ot çaptırdyp mugalimçilik mertebäbimizi dipileýärler. Häkimetler bizi asla äsirmeýärler. Indi bizi öz okuwçylarymyz hem silamaýar. Tomusky dinç alys mewsüminde de nirä diýilse eliňe süýsäňi alyp gidäýmeli. Deyip Sapar Murat Türkmenbaşy etrafyndaky 12-nji mektebiň mugalimlerining biri deýrendi. Galy berse-de ýokurda beýan edilen ýagdaýlar ýurdun beýleki kunjoklarynda şol sanda paýtagtda hem sinlasa bolýar. 2 hepde töwere mundan ozal Aşgabatda 45 günlük tomusky din salys ruhsatyndan dolanyp ýysa çykan mugallimleriň ählisi mektebiň goloýundaky köçeleri süpürmek, baglaryň otuny çapmak işlerine çekildiler. Şeýle-de Türkmenistanda mektep mugallimleri döwlet bayramçylyklary we siýasy wakalary bilen bagly häkimetleriň guramaçylygyndaky çärlere köpçülikleň gatnaşmagy mejbur edilýär. Owa ýerlerinde mektep mugallimleri beýleki döwlet edary kärhanalarynyň işgärleri bilen deň derejede owa hojalyk işlerine çekilýär. Şol sanda paxta ýygnaýarlar we pile önümçiligine gatnaşdyrylýarlar. Amerikanyň döwlet departamentiniň ýaňy ýakynda çap eden ýyllyk hasabatynda bolsa, Türkmenistan mejburi iş güýjüni ulanmakda dünýä derejesinde iň erwet ýagdaýly ýurtlaryň hatarynda agzaldy. Sol bir wagtda ýurdun özünde mugallimleriň etaty wezipe borçlaryndan başga işlere çekilýändigi barada hiç zat aýdylmaýar. Muňa derek döwlet mediasynda mugallimleriň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowy ajaýyp zamanany peşkeş berendigi üçin alkyslaýan reportajlar görkezilýär. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günlügi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistanda Amul Hadar 2018 halkara avtoralysine görülýän taýýarlyklaryň jemleýiji tapgyrynyň başlanýandygyny, oňa her welaýetden 7000 çemesi adamyň gatnaşmaly edilendigini Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary aýdýarlar. Balkan welaýet häkimliginiň adynyň efirde atlandyrylmasylygyny soran käbir işgärleriniň Adatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, bu barada 15-nji awgustda Aşgabatdan ýurdun welaýetleriniň häkimliklerine ýörüýte görkezme gelip gowuşdy. Şundan başlap welaýetlerin ählisine şol Awstraliýanyň geçjek ýoluny konsert berjek ulşaganyň döretjek şu meden toporlary kesgitlenedi hem-de olary geljek hepdäniň 3-nji günden giýje goýman welaýet merkezine ýygnap şolar bilen görüýte repetisiýalar ýa-ni taýlyklary geçmäge başlamaklyk hakynda görkezme berilipdir. Dip Aşgabatly Synçy Amanmurat Bugaýew Balkan welaýet häkimliginiň işgärlerine salgylanyp görüň berdi. Aýdylmagyna görä häkimligiň işgärleri eýem şu günden işe girişip Balkan welaýetine degişli etrap häkimliklerine aýdymsaz toporlarynyň çeper höwesçileriň tansçylaryň sanawyny duşenme gününe çenli welaýet häkimligine ýetirmek we çarşenme gününden başlap şol çäreçileriň Balkanawat şäherinde taýýarlyklara başlamalydygyny tawşyrdylar. Aşgabatdan berilen ikinji görkezmede bolsa welaýet häkimlikleriniň her birine 1-nji sentýabr çenli adyndan 7000 sany adamyň ýagny çäreçiniň sanawyny taýýarlamak tawşyryldy. Şol közmeläklikden Awstraliýanyň geçjek ýoluny şu Awstraliýa deňlerinden geçip barýaky tomoşa çökmünde şoğun öğretmeli çäreçiler olur. Dip Bugaýew olaryň aglawasyny döwlet budjetinden aýlyk alýan işgärleriň düzjekdigini belledi. Resmi mediada Awstraliýanyň geçjek ýolunyň umumy uzunlygynyň 1500 kilometrden gowrakdygy we onuň Garagum çölüniň giň sehralyklarynyň geçjekdigi aýdylýar. Yerli synçylaryň we döwlet işgärleriniň käbirleri Türkmenistanda sentýabryň 1-nji 10 günlüginde howanyň gyzgynlygynyň adatça 40 gradusdan aşağı düşmeýändigini bellep, munyň ençeme saatlap günüň aşagynda durmaly boljak çäreçilere oňoýsuz täsir ýetirjekdigini, ikuşsuzdygyny belleýärler. Ýatladyp geçsek, şu ýylyň 9-njy 14-nji sentýabr aralygynda geçiriljek Amul Hadar 2018 Awstraliýasyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde geçen aýyň ahirinde sport çäreleri geçirilip başlanyp, munyň bilen baglanşykly welaýetleriň şäherdir etraplaryň aralygyndaky ýollaryň ýapylmagy henidem dowam edýär. Bu bolsa welaýetlerden Aşgabada we beýleki etraplara sapar etjek ýolagçylary uly kynçylyklary döredýär. Budjet işgärleriniň ýokary kujaýlarynyň student
studentlerinin ve mektep okuwçylarynyň çärelere mejburi gatnaşdyrylmagy, ýollaryň ýapylmagy we munyň ilaty dürli bökdönçlikleri döretmegi bilen baglanyşykly ýagdaý geçen ýylyň sentýabrynda hem bolupdy. 17-27 sentyabr aralygynda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunnaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna türkmenstanlaryň müňlerçesi gatnaşdyrylypdy. Türkmen häkimetleri Awstraliýanyň ýurdun halkara sport awraýyny hassa belende götürjekdigini tap gelýärler. Ýöne Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwre bu sport çärelerine sarp edilýän maliýe serişdeleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Ýurdun media serişdeleri hem bu barada dymyp halkara sport çärelerine işärleriň, studentleriň, okuwçylaryň mejburi gatnaşdyrylmagy we onuň ilata ýetirýän täsirleri hakynda hem mesele gozaman gelýärler. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň websaýtyny, sosial ulamlardaky sahypalaryny çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly, biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizi halkara temasy bilen dowam etdirýär. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan öz ýurduny ykdysadyýety, mediýany we goşuny berk kontrollyg astyna alyp, häkimiýeti tassan öz monopoliýasyny urdy. Ýöne awtokrat lider ýurdy aldyrangyga salýan pul krizisine we ykdysady kynçylyklarda daşary ýurtly dillügüççüleri we içerki ziýankeşleri günäledi. Türk siýasatyny ilki premier minister 2014-nji ýyldan bäri bolsa prezident bolup 15 ýyldan gowrak wagt bäri agalyk etmek bilen Erdogan milli pul birligi liranyň birden hümmetini gaçyrmagyna sosial mediýadaky ykdysady terrorçylar we Birleşen Ştatlar NATO ýaranlygy tarapyndan guralan goşadyrnak içindäki siýasy gyýtaklaýyn dillügüşü günäledi. Erdoganyň özükdirji sözleri geňirgenlerdi. Emma bu dalmaş lider mundan öň hem arkasyny diwara diýränine köplenç başgalary günäkärlemek oýun oýnaýardy. Ol 2016-njy ýylda başa barmadyk döwlet agdarlyşygyna hiç bir suwutnamasy bolmasa-da Birleşen Ştatlarda ýaşaýan ruhany Fethullah Gülen'i günäledi. Şondan soň ol Türkiýede Gülen'iň gollawçysy diýilýänleriň garşysynda 10 miňlerçe adamy içine alan köpçüliklerin araşdyryş çärelerini geçirdi. Hukuk toparlary munyň başga pikirleri bolmak üçin bahana bolanlygyny aýtdylar. Emma Erdogan öz şowsuzluklaryndan üns sowmak üçin arlygyny içerki we daşarky düşmanlar günälýän ýeketäk diýdimdor lider däl. Iranyň ýokary urhan lider Ayatollah Ali Khamenei we Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin hem öz ýurtlarynyň ykdysady we syýasy işlerini goşadyrnak içindäki günwatar dilduguşuklerini, 5-nji sütünçileri we daşary ýurt agentlerini günälýär. Türk lirasy Türkiýanyň ykdysady krizise düşmek gorkusy astyna dollarlaryň garşylygyny rekord derejede gymmatyny ýitirdi. Washington bilen gatnaşyklaryň yaramallaşmagy bolsa, türk pulunyň hümmetiniň gaçmagyny hassa tizleşdirdi we onuň hümmetiniň şu ýylda 45% peselmegini alyp geldi. Washington Türkiýede tutsak edilen we terrorçylykda aýplanýan Amerikan pastor sebäpli Türk hökümetiniň 2 ministrine garşy sanksiýa girdi. Şeýle de Washington geçen hepde Türk demir önümleriniň importunyň tariflerini ýokarlandyrdy. Erdogan muňa jogap edip Türkiýanyň ykdysady uruşyň nyşanasy bolanlygyny aýtdy we çöküp barýan lirany gollamaga synanyp türkleri öz dollarlaryny we eurolaryny satmaga çagyrdy. Liranyň ähli hümmetlenmesini we durnuksuzlygyny hüjüm bilen düşündirmek yerlikli bolmasa gerek diýip Türkiýede ýaşaýan ykdysatçy we Istanbuldaky ykdysadyýet we daşary siýasat barlyklary merkeziniň geňeş agdasy Can Seljuk aýdýar. Liranyň hümmetlenmeginiň hakyky ykdysady sebäpleri bar. Munyň üstüne Abasa bilen aradaky dartgynlyklary hem goşsaň ýokary derejedäki durnuksuzlygyň sebäbi aýan bolýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Iqtisadçylar Ankara ýokarlanýan inflasiýany gowşatmak üçin göterim tölegleriniň derejesini ýokarlandyrmalyarlar. Emma Erdogan munyň islama laýyk gelmeýändigini aýdýar. Prezident Erdoganyň taktikalary Irany we Ortiýetde ulanýan usullaryň gaýtalanmasy bolup durýar. Diýdimdor liderler tarapyndan dolandyrylýan regional döwletler ulgamlaryň korrupsiýada we dolandyrys ýalňyşlyklaryny aýplanýar.
Edil Ankara ýaly tekrar bilen Moskwa hem öz bulaşıklyklaryny daşarky güýçler aýplaýarlar. Eýrany 1989-njy ýyldan bäri dolandyrýan Hamenei ýurtdaky möhüm döwlet meseleleriniň ählisinde kontrollyk edýär. Emma ol ýurdun ykdysady krizisini, milli pul berligi realiň hümmetini ýitirmegine we agyr ykdysady şertler sebäpli mewjudyan anti-hökümet protestlerini goşadyrnak üçin näki daşary ýurtly duşmanlar günäkärleýär. Ortiýetiň eksporta garaşly ykdysadyety 2014-nji ýylda haçanny dünýä neft bahalary arzanlanyna we Ukrainanyň Krim ýarymadasyny ýaragly ele geçirip, günnäger Ukrainadaky urşa meçe görenden soň Günwataryň Moskwa garşy girilen sanksiýalar derarly çökgünlüge düşdi. Emma Prezident Putin urubulun wagtal hümmetini gaçyrmagyny we soňky ýyllaryň ykdysat durgunlygyny Kremliň häsiýetlendirişine görä Günwataryň ortiýeti eglemek we gowşatmak finansygynyň gördi hemde synçylaryň köpüsiniň nädogry ykdysat dolandyryş we Moskwanyň ýurdun neft gaz eksportyna aşyk garaşlylygyny azaltmak barada aýdan sözlerini eşitmezlige saldy. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.